Bolmady. Sen düşün, küşthanada ýaryş, uly ýaryş boldy. Bir özüm 15 adam garşysyna göreşdim, Jennet jan. Sen meni bagyşla. Bagyşla, Jennet. Sen meni asdyrmajak bolsaň güm bol şu ýerde. It masgara saý etdiň-de. Sen meni kowýaňmy? Hawa, kowýan. Näme, gitmeli edýäňmi? Gitmersiň. Giderin. Hany aýagyňy sek. Gidişiňi göreýin. Hany bol git-de. Hä. Bar, bar. Beterem giderin. Gidiber, gidiber. Hoş gal! Haý! Günüň çek masgara! Köwşüň başyň iýsin. Özüň-ä bir masgara, bizem ile masgara etdiň-ä sen. Me, al bu şylhalaňňam al. Me, bunyňam al. Ýalaňaç aý ýalak bolup söýgem diýen bolýaň-a sen. Maýmyn seň ýoldaşyň bolsun. Küştüň gabryňda dikilsin. Me, bu gülüňem öz taýyňa maýmynyňa berersiň. Allajan, bar diýip küştüň humaryny gyzyp o dünýäde gijä galaýabilsediň-dä sen. Me, küşt hanaňy başyňda ýumrulsyn. Dolan yzyňa! Yzyňa dolan diýen! Hello, grajdanin. Bu nireden elem tatly bolsun? Heleýden. Uý. Aýaldan gaçyp gelýän. Men-ä şu ýerde hiç hili aýal göremok. O nähili aýallar? Söýgüli aýalyndan. Ana, kowalap ýetip gelýär. Göreňokmy? Alo, sen durla, sen kim borsuň? Familiýaň näme? Grossmeýster Oraz. Alo, dälhanamy? Sizden bir grossmeýstere gaçan däldir. Familiýasy özä Botwinnik diýýär. Gör-ä bu bolýan zatlary. Ömrümde bir gezek general eşigimi parada däl-de, ýegenimi dälihanadan çykarmak üçin geýmeli boldum. Hany, min maşyna. Min çaltrak. Jennetiň öz taýyň däldigine indi göz ýetiräýen bolsaň gerek. Gör-ä, heý nikalar öýüniň bosagasyny gelin gaçyp gaýtdyr diýip eşidipmidiň? O bizi nähili wejera etdi. Bilýärmiň, Kemine şahyr şu tetelli heleýler hakda nämeler diýipdir? Eý agalar, ýaman hatyn sakgalyň çykman ak eder. Abraýyň ýere döker, gara bagryňy gan eder. Gara bagryňy gan eder. Men edil şu günüň özünde seni aý ýaly görmegeý, asylly näzenin bilen çatmakçy. Daýy, men öýlenmekden doýdum. Men özüm bejertmeli. Men kesel. Ýöne tanyşmak üçin saglyk nämä gerek? Hakyky saglyk soň gelniň ýanyna gireňde gerek. Sen ýat-da özüň bejert. Menem toý şaýyny tutaýyn. Sen şoňa razymy? Razy, razy how, men hemme zada razy. Indi tüýs ýüregim boldy. Barlan gatukmy sen? Ay daddy.